Türkmenistanda howply ýokunç keseliň bejerişinden ýüz döndürenler türme tutuklugyna höküm ediler. Türkmenistanda howply ýokunç keseli bejerişden zanlyýamanlyk bilen ýüz döndürenler we ony ýokuşduranlar 2 ýyl möhlet bilen bu ýagdaý gaýtalanan ýagdaýyna 5 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum ediler. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri döwlet medeniýetine salgylanyp habar berýär. Covid-19 howpunyň arasynda türkmen häkimiýetleri Türkmenistanyň Jinaýet kodeksine üýtgetmeleri girizdi. Täze üýtgetmelere görä mundan ozal AIDS keselini ýokuşduranlaryň azatlykdan mahrum edilmegini talap edýän Jinaýet kodeksiniň 119-njy maddasyna täze goşuldy. Oňa laýyklykda epidemiýa ýa-da pandemiýa diýilip ikrar edilen howply ýokunç keselini bejerişden zanlyýamanlyk bilen ýüz döndürip gaçyp başga adamlary bu kesele ýokuşdurmak howpuny görnetin goýany 2 ýyl içinde möhleti azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Bu etmişleri gaýtadan eden ýa-da şeýle etmişler adamyň ölmegine ýa-da gaýry agyr netijelere getirse 5 ýyl içinde möhleti azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Şeýle-de täze goşundylar bejergiden gaçmaga ýardym eden adama da jeza berilmegini talap edýär. Täze kanuny görä howply ýokunç keseli bolan adama bejergiden gaçmaga ýardym edene 3 ýyl içinde belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak hukugundan mahrum edip ýa-da mahrum etmän 3 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Bu kanuny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 22 awgustda gol çekdi. Türkmen resmiýetleri şu wagt içinde ýurtda resmi taýdan hasaba alynan Covid-19 wakasy barada habar bermedi. Ýene şol bir wagtyň özüne häkimetler ýokunç keseliň öňüni almagy değişli käbir çäklendirmeleri girdip gelýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 6 sentýabr güni gije sagat 10-dan soň polisiýa işgärleriniň we raýat teşikli adamlaryň paýtagtyň garaşsyzlyk parkyna gezelen jedýän ýa-da oturuşlarda oturan adamlara dargadýanlygyny 7 sentýabrda gije sagat 10-dan soň parkdaky fontanlaryň suw çüýdürmelerini öçürilendigini, şeýle-de parkdaky adamlaryň ýene öýlerine uğradylanlygyny habar berdi. Habarçynyň sözlerine görä polisiýa işgärleri bu çäreleriň karantin sebäpli görülýändigini aýdýarlar. Garaşsyzlyk parkynyň çäginde ýerleşýän we 5 aýak diýilip tanalýan binanyň gawatlaryna habarçynyň aýtmagyna görä gije sagat 10-dan soň polisiýa işgärleri onsuz hem ýergiderli ýagdaýda hususan dinç günleri jelepçiligi garşy göreş bahanasy bilen adamlary dargadýardy. Ýöne ýekşenbe güni polisiýanyň adamlary dargadýan giňişligi giňeldi diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti Covid-19 pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmäge dowam edýär. Hökümetçi Orient Nokotama saýty 6 sentýabrdan 7 sentyabra geçilen gije 279 raýatyň Belarusdan Türkmenistana getirilendigini habar berdi. Neşriň ýazmagyna görä Türkmen Howa ýolları agentliginiň Aşgabat, Minsk, Türkmenawat uruw boýunça amal aşyran ýörüýti uçur gatnawyna esasan Belarus ýokary okuw mekdeplerine okuw tamamlan ýa-da ol ýerde gaýwany bilim alýan raýatlar bar. Türkmenistany resmiler ýa-da döwlet media serýeşdeleri ýurtda koronawirusyň ýaýramagy onuň gerim barada maglumat bermeýärler. Türkmen Nokot News neşri 4 sentýabrda çap eden habaryna iýul we awgust aýlaryna Türkmenistany ýene 3 tejribeli medisina işgäriniň koronawirus sebäpli ýüze çykan keselden ölendigini habar berdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň bilermenleri topary 6-njy iýul 16-njy iýul aralygyna Türkmenistana sapar edip onuň jemleri boýunça geçiren medeniýet ýygynyna ýurtda koronawirus keseliniň hasaba alynmanlygyny, ýöne koronawirus bar ýaly hereket edilmeligini maslahat berdiler.